guys, today I want to explain to you the present simple tense, where do we use it and how do we form this. Ben bugün size Yonekey hazirki zaman düşündürjek. Onun formulası yani guruluşu hem nerelerde ulanılıyor. Birinci bilen guruluşundan başlasak, onun formulası subject plus verb. Kişi itte bolsa verbin izine es koşar. Subject diýänimiz türkmen dilindäki eýe, yani eýäniň funksiyasını bizde atlar ýa-da at çalışmalar ýerine ýetirýär. Olar hem elbetde kim, näme, nire diýen soralara jogap bolar. Verb diýänimiz bolsa işlik, yani näme edýän diýen soraga jogap bolar. Sizlere işlik diýilýär. Meselem I work diýsem, men işleýän. Yani I ete kim diýen soraga jogap bolar, men näme etýän, işleýän. Bir zat çalışmak, men işleyen diyecek olsam, I work diyende, men işsiz adam değil, men işleyen adam. Şu manada. Eğer de men şu an işlev atıyorum ya da şu an okav atıyorum diyecek olsam, eğer present continuous diye yardım edişen olsa, önkü videoda men size düşündürüptüm. Kadir edip oturan gerek ediniz, present simple bolmaya. Yine de formulaga edip gelsek, yani kişi itin izinle verb gelse, şu verbin izine es koşmalı dedik. Ama näli düşünmeli? Ne eğer de men I work diysem, men işleyen. Hiç heli es yok, sebebi I, we, you, they de verbin izine es koşamzal. Akaçan ne kişi it gelenne, yani ol diyen a çalışma gelenne, olgu iz ol ya da oldan, hokman verbin izine siz es koşmalı. Mesela maydalin, computer işleyen. The computer works. Sebebi computer cansız zat ite değişli, şunun için verbin izine hokman es verdik. Yadam, menin ecem günne nahar pişiriyor. My mother cooks every day. Sebebi my mother hiçi ite değişli, verbin izine şunun için size hokman es olmalı. İnni negatif, yani yokluk formulat mesela. Edil bu yerde de size auxiliary verb do and does kömek ediyor. Auxiliary verb demem, kömekçi işlik demem. Mesela men işlemok diyecek olsam, I don't work. Sizin work'ını da formuladaki I don't diyen kömekçi işlik. Bunun tercümesi yok. Yani mok diyen yalak öyle de işlemok, okamok, bu işin ömeyindir. Hiçi itte olsa siz does not kullanıyorlar. Mesela my brother doesn't work. Meaning doğanım işlenok. Yine de burada çalışma. Eğer de men I don't work ya da I don't read diysem, men şu ad okamok ya şu ad işlemok manisine del. В общем, men okamok, işlemok. Ama şu ad edemok diyecek olsam, present continuous kullanıyorlar. Şöyle çalışma. Sonra o sözlem yasamak için yine de bize do does kömek ediyor. Hiçi itte does, I, we, you, they de do. Mesela siz işleyeniz mi diyecek olsam, men do you work diyen. Sen doğunun işleyen ya jigin işleyen mi diyecek olsam, onda senin doğunun ya jigin he ya da she ola doğdam. Şunun için size hukman does geliyor. Verb'daki es olsa özünü does'a verdi. Şunun için verb'den ayrılıyor. Mesela does she work? Aslı she works ol işleyen, yani uca soruda ya da yoklukta sizdeki works'daki esiniz does'a veriyor özünü, şunun için ayrılıyor. Does she work ya da she doesn't work. Yine de gavat gelen yanlışlarının biri to be'ni gereksiz yerde olanağız. Mesela to be diyenimiz yani ki emiz are. Are you work diyeniniz ya da neyini köp kişi. Are you work ya da men işleyenlikler diyen I'm work, I'm read diyorlar da oradan. Benim ne için şey koydum diyen olun. I am ete men, work ete işleyenlik cevap verirler. Yok, I am men del, I men. Sizin to be verb'ını sözlümün içinde mani anlayan, yani ne mi edyen diye soruğa cevap bolayan sözün yok vakti geliyor. Men okuyan niyemde okumak, ne mi etmek diye soruğa cevap bolayan işlik. Şunun için size gerek gel o yerde. I read diyenler. Eğer de men oto arasa diysem, şu sözlümün içinde ne mi etyen diye soruğa cevap bolayan söz tapyanız mı? Yok. Şunun için ikinci yerde to be işlik gelmeli. The room is clean. Edil şoları yalan, mene şu sözle mesela edelim. Where do you live and where are you from? Where do you live demek, sen nerede yaşayan? Yani live, etnem etmek diyen soruğa cevap olan için size do kömekçisidir. Where are you from? Sen nereden? Sen nereden diyemizde hiç hili berdi. Sen ne etyen diyen soruğa cevap olan söz yok.
Şoň üçin sizin ikinji ýeriňizde where are you from diýip to be işli kömekçi bolup geldi. Şu prawilaryny berkitmeňiz üçin ýa-da meselem getireň. Näseredin deňeşdirelim. I am a teacher. Men muallim diýen sözdem. Şu ýerde näme etmek diýen soraga jogap bolan söz ýok. Şoň üçin I am ulandyňyz. Ýani are you a doctor? Sen doktormy? Daha şu taýda näme etmek diýen soraga jogap bolan söz ýok. Şoň üçin siz to be işliň ulandyňyz. Haçanna I study at university diýsem, men universitetde okuyan, okumak näme etmek diýen soraga jogap bolar. Şoň üçin I am study diýilmeýär. Present simple yani Yonekey hazirki zamanyň ulanylýan ýerlerine ýetelim. Birinji bilen regular activities, habitual and repeated actions. Mudama edýän zadyňyz gaýtalanyp duran hereketler. I get up at 7 o'clock. Men saat 7'de turýan. I eat every day. Men günne iýitjän. Yani I go to the bank every Saturday. Men her altynjy gün banka gitjän. Näçe siz häzir eden wagtdan umuman etdiňiz. İkinci ulanılan yeri yani bularken yani hemmesini birlikte ikinci diýip alalyň. Birinci bilen customs. Customs diýmek bir döwletiň däpdesuri yani bir stereotipi bolup bilýär. O da yani bir döwletde degişli bir zat. Türkmenler diýende meselem türkmen gyýlary uzun ýakaly köýnek giýýärler diýjek bolsam, Turkmen girls wear long dresses with embroidery. Yani türkmen köýnek giýýärler ýakaly. Ýa-da türkmen halky palaw ýemeni goýarýar. Täşeňiň hemmesi present simple bolar. Son hobbies. Hobbies diýmek sizin bir zat gyzyklanmaňyz. Edýän zadyňyz bolsa, ama bu çyn näme etdiňiz. Meselem I like reading books. Men I like diýdim. I at the subject, like at the verb. Men kitap okumany goýarýar. Yani men şol gyzyklanmam. Son habits. Habits diýmek yani sizin enliňiz. Meselem aýdalyň, men haçan gaharlanamda ýa-da nerwinç edemde dyrnağımı dişleýär. Täze köp kişiň häsiýeti şol. Edýän enligi. I bite my nails every time at the exams. Examinde meselem men dyrnağımı dişleýär. Täze şol sizin öz enligiňiz. Şoň üçin siz şonu present simple aýdýar. Soňra facts. Facts diýmek ýani hakykat. Näçe hakykatlar bilýäňiz? Meselem yer günün başından aylanýar, su 0 gradusda doňýar, gyş gelýär, gar ýagýar. Täze luboy bir şolaly hakykatlar, näme alimler tarapyndan utwyrjda edilen zatlar. For example, water boils at 100 degrees. Su 100 gradusda gaýnaýar. Ine şolaly täze hemme kişi opş izwiesne bir zatlar. Tamam ulanylýan ýeri timetables and working hours. Working hours iş wagty. Meselem bank saat 9'da açylýar, saat 6'da da ýapylýar. Ýa-da ertir maňa 5 para bar. Daşy ertir menne 5 para. Ertir bolsa da men respisaniýa boýunça hereket edenim üçin I have 5 classes tomorrow. Wala daşy şoňda ertir sözi bolsa da. Ýa-da maýdalyň saat 5'de häzir poyezd gitdi. Şu an saat 2, yani 5 gelecek zamanı değişli. Yani siz gelecek zamanı aydan yok. Sebäbi ol respisaniýa boýunça hereket edýär. Ahli avtobuslarym saat mesela 5 minutdan gelýär diýjek bolsaňyz, saat 3'de gelýär, häzir şu an 1 diýelim-de. Biz luboy bir zat geleceke değişli bolsa, siz şonu timetable, yani respisaniýa bolan üçin present simple aýdýar. Mesela häzir 5'de poyezd gitdi diýjek bolsaňyz, the train gitdi değişli. Şoň üçin verbyň es koşýar, leaves. The train leaves at 5 o'clock. Saat 5'te gitdi. Respisaniýa boýunça. Näme present simple düşünen bolsak, gyzgaça ýene bir gada gaýtalak etjän. Present simple Yonekey hazirki zaman türkmen dilinde ola umuman bir hereket edýän diýjek bolsaňyz, ýani şu wagt edip oturýan diýmek däl. W общем etýän bir hereketi. Formulasy subject plus verb. Kişi itte de verbun ýerine es koşýar. Sonra ýa-da negativ ýatama üçin nota do and the does kömek. Does kişi itte, do I, we, you, they da. Eger siz negativ ýa-da soraw ýasaňyzda, verbun ýerine es bolsa, onda negativ bilen sorawda şol affirmativdäki esiňiz aýrylýar. Meselem she works diýip duran bolsa, ol işleýär, sanki ol işleýärmi diýjek bolsaňyz, does she work? Yani esiňiz daza berýär özüne.
Yana da bir zat to be verb bilen many anlayan verbi ikisini bir yerde koyup bilmeýär. Eger de sözlemiň içine näme edýän diýen soraga jogap bolan söz bar bolsa, saçyda to be işleniň hiç geregi ýok. To be işlik diýildi sözlemde işlik ýok bolsa bile. Näme üçin? Sebebi inlis dilinde sözlem işliksiz bolmaýar. For example, I am 22 years old diýip diýerler. Men 22 ýaşymda bu ýerde hiç işlik ýok. And I live in Turkmenistan. Men Turkmenistan'da ýaşaýan. Bu ýerde live bar, şonuň üçin I am bolup bilmeýär.